Hemmeňize salam. Men Ataş Mehmet. AutoCAD video kursumuzun ikincisine hoş gördük. Bugün siz bilen gıytgaça polar ve kartezyen koordinata sistemlerini görüyoruz. Aslında has düýplü düşündirmek niyetim bady. Ýöne töweregindäki kişilerin hem maslahatyndan hem öz netijelerine göre kän ulanylmajak ýa-da kän size peýdasynyň deňmejek metodlary bilen wagtyňyzy alman size has ulanyp biljeňiz, has size kömek edip biljek metodlar bilen dowam etmek isleýän. Şonda da gıytgaça biz koordinata sistemleri barada pikir edinelim. Kartezyen sistemasy barada aýtsam, kartezyen sistemasy şu hili logikasy bar. Meselem şu ýerden men çyzdım. Şunun ýaly kartezyen sistemasyny bilýänlerimiz bar, bolup biler araňyzda matematikada ulanýan kartezyen sistemasynyň edil özü. Şu ýerde hem görüşüňiz ýaly x ugru boýunça we y ugru boýunça belli nokatlary birleşdirmek bilen çyzgylary we grafiklary emele getirýär. Meselem şu ýerde görýän bolsaňyz, şu ýere biz başlaň. Şu yere 1 diýsek, şu yere 2 diýsek ve şu yere 3 diýdik. Y sistemasy boýunça şu yere 1, şu yere 1. Şu yere 2 diýdim. Ve şu yere 3 diýdim. Şu kartezyen sistemasy x'däki we y'däki belli nokatlary saýlap belli bir nokat döredip şol nokatlaryň birleşdirmesinden emele getirýär. Meselem y boýunça 1 ýokaryk gitdim we x boýunça 2 ýokaryk gitdim. Ýokaryk bolan aslynda çepe saga ikisiniň hem gawat gelýän belli nokatlary. Meselem şu nokaty saýladym. Şu nokatdan men x boýunça 1 gitmek isleýän, y boýunça da 2 gitmek isleýän diýdim. Şu şeýler bir çyzgy emeleýle bir x boýunça gitdim. Y'de 2 boyunca 2 bölüm gittim. O şu ýerden bilgenim de şeýler akbar çyzgy sistemasy hat dogry çyzgy emele gelýär. Yani şu hili has düýplü düşündirilmesi gerek. Bu hili temalan. Ýöne şular ýaly bir zat bar. Hiç hili ulanylmaýan has köni, has ýyda galan bir sistema. Esasan matematikada ulanýan bolup biler ýöne çyzgy programmalary üçin has hem biz üçin aňsat bolmadyk bir metod. Çyzgylary bozdum, delete bassam. Polar koordinata sistemasyny size misallar bilen düşündirsem. Polar koordinata sistemasynda şular ýaly maglumatlary biz kompýutere bermeli bolýar. Näçerak ýol gitmek isleýänligimizi we haýsy ugra gitmek isleýänligimizi. Meselem, isenlik bir nokat saýladym. Ve 500 mm gitmek isleýänmi? We soň taby bassam derejesini bermek üçin. X sistemasy boýunça 0 diýdim. We görünýär şular ýaly bir fakt bar. Çyzýan çyzgyma 0 derece beren ýagdaýynda x ur bilen şol bir ura gitdi. Bu diýmek bolýar, alýan referansyny x uruna görä alýar. Meselem men şu ýerden bir çyzgy çyzsam 500 diýdim. Tap 45 derece. Şol çyzgy şu x y çyzgysyna görä däl ýa-da başga bir çyzgyga görä däl, ura görä däl, şu x uruna görä referansyny alyp şoňa görä şol çyzgyga görä 45 derecelik bir ur saýlaýar özüne. Kartezyen ve polar koordinata sistemalar aslında has könüleşen sistemalar, metodlar. Has döwrewap çyzgy urlary, çyzgy metodlaryny garanyňda kän wagtyny alýan, düşünmesi has kyn bolan metodlar. Dogry matematikada, astronomiyada ýaly urlarda
giňden ulanýan bolup biler. Ýöne bizde AutoCAD üçin, has dogry çyzygy programmalar üçin biziň isleglerimizde has dogry, has anyk jogap berip bilen metodlar gerek bolýar. AutoCAD'in içinde çyzygy gurallary, çyzygy metodlary bar, gowy işleýän sistemalar bar, has anyk, dogry we ýeňil. Meselem biziň bu bölümde görjek fonksiýonlarymyzdan esasen iki bölümden ibaret. Olar hem öz içinde iki fonksiýa, iki buyruğa bölünýär. Şu ýerde grid we snap mod bar. Şu ýerde orta we polar sistemalary bar. Şu ýerden biz gelýär. İlki bilen ýygyderlikli şu chatden taga dowam edelim. Grid mod. Grid mod näme? Grid mod şu arkada görýän yatık we dikligine geçen çyzygyları anlatýar. Grid modun aslında iki tane peýdasy bar. Grid mod birincisinden bize meselem islenlik bir çyzygyň ýa-da islenlik bir modelin bize vizual tarapdan dikmi ýa-da gyşykmy, ne haýsy urdudygyny bize görnüş tarapdan referans almamyza kömek etdi. Meselem gelip men grid mod yapan ýagdaýynda hani bu maňa gönem gelip biler, gyşygam gelip biler. Belli bir referansym bolmansoň men mundan anyk netije alman biler. Ýöne gelip men grid modu açan ýagdaýymda diýen şular arasy has ýakyn, şu geçen çyzyga göre bular arasy has uzak. Bu maňa vizual tarapdan, görnüş tarapdan bir referans almana kömek edýär. We ikinji peýdasy şu, grid moddaky şu arada görýän dört turşuklaryň, çyzygylaryň, şu kesişim nokatlary ýöne şeýle goýaýlan çyzygylar ýa-da obyektler däl. Meselem gelip men snap'ı açan ýagdaýymda şular ýaly bir peýdasy bar. Men gelip line diýen ýagdaýymda seni çyzygy çizmek isleýänimde şol dört turşuklaryň kesişim nokatlarynyň aramlaryndaky geçen nokatlardan referans alyp çyzygylarymı çyzyp bilýän. Meselem escape bastım. Geldim şunu taýladım. Delete bastım. Line diýdim. Meselem şu ýerden 5 bölüm men sağa tarap gittim ve aşağı düştüm. Yine çepe ve ýokaryk. Şu ýerde görýän dört tuşlugymyzy biz polar koordinata sistemasyna ýa-da kartezyen koordinata sistemasyna çözmemiz has kyn bolýar. Bu bize iş kynlaşdyrýan datlarda, has antatlaşdyrýan datlar gerek. We görýän bolsaňyz şu ýerde measure diýdim. Distance diýdim. Şular arasynyň 50 mm diýeni görýäs. Bu 50 mm 5 bölüge bölünen ýagdaýynda her bölümleň arasyndaky uzaklyk 10 mm. Biz bulary ütkedip bilýäsmi? Elbetde ütkedip bilýäs. Öz gerekli çyzygylarymyzy çykarmak üçin, biziň işimizi aňsatlaşdyrmak üçin biz olary ütkedip bilýäs. Şu ýerde aşak seredip duran okun üstüne basamyzda snap settings bar. Şu ýerde görüşüňiz ýaly grid modunyň, snap modunyň öz sağlamalary bar. Her seninki ayrı. Mesela şu bölüm snap'ınki, bu bölüm grid'inki. Dört turşuklaryň arasyndaky çakışma nokatlar almak üçin bize esneklik sağlamalary mümkinçilik berýär. Mesela şu ýerde görýän x sistemamyz, x we y sistemamyz bir-birine deň bolýar. Hawa ütkedip bilýäsmi? Hawa ütkedip bilýäs, ýöne maslahat beremok, käwr sağlamalarda ýa-da käwr çyzygylarda has işimizi kynlaşdyrýan ýagdaýa gelýär. Mesela şu ýere geldim, 5 diýdim. Enter bastım. 1 minut. Şu ýerde görýänsiz, 5'i ütköden wagtym, yani men ýany diňe şu wagt 5 ütkötdim. X sistemasyny ütkötdim. We görüşüňiz ýaly y hem şoň bilen birlikde ütködi. Mesela şu ýerde görkezeyim. Şu ýerde 5 diýdim we şu ýere geldim, klikladım we aşaky y bölümüne de gelip bastım. Diňe şu wagt men şonu bastım, ütködüm ok. Şu 5'e göre aşakdaky y hem bunu şoňa göre ütködi. Oň sebäbi şu ýerdäki equal x and y spacing bölümi açyk bolanyny üçin.
Şu bölüm yapıp biz şu yerik 15 bu bölümü 20 ya da 520 hem deyip biliyaz. Enter bassam. Hani görüşmek üzere ütködü. Aralarındaki uzaklık. Geldim. Snap mode dedim. Hazırlıkça 5 dedim. Şu yerde görüyen olsanız mesela arasındaki biz 5 diyemizden sonra arasındaki uzaklık ütködü. Bizim şu çadırgayımız ne? Çadırgayımızın uzaklığı 50 mm'di. Ve aralarına 5 kutucuk vardı. Ve şu yerde görüşmek üzere kutucukların tane arttı. Her birinin arası 5 mm bolanlığına göre şu yerde 10 tane kutucuk var. Geldim. Grid Style bölümünde önkü 2010 yılın önkü görünüşteki grid mod açık bolya. 2010 yılın öngayeli deyseniz şu şekilde görködeyim. Has nokotlar bilen ibaratty. Has nokotlardan yani şu yerde görüyen 4 uçlukların arasındaki kesişim nokotları çakışma nokotlarını görködüyor. Line deysek nokotlardan edil bir aşağıdaki bolşuyalı belli çizgileri, belli grafikler çıkarıp biliyaz. Geldim. Yaptım. Grid Snap Rectangle Modul, Isometric Snap. Bunlar aslında yine şu bölümdeki bolşuyalı has önküleri yatlatacağın bölümler. Önkü, dine iki ölçülü çizgiler, teknik çizgiler çatıp boyan dövrününe izometrik snaplar hem bazı yöne üç ölçülü modeller hem edip bolan için kendi olanmayan bölümler. Grid Behavior bölüm şu yerden sayladım. Adaptif. Açık ya da yapık olan ya da ne hemen bitkilerini size görkodayım. Şu an açık yaptım. Şu yerde görüyen gridlerimiz yakınlaştığımızca şu ölçülerini saklaya. Görüşünüz yani. Yani neçe yakınlaşayım? Şuları yani ullukta bir tane kutucuk var. Yani şu yerden ben uçuran yağdayım da yakınlaştığımça ya da uzaklaştığımça ütköyenli görüyen. Neçe uzaklaştan belli bir ulluktan kendi geçen ok. Mesela şuraya geldim. Top dedim. Şoňa göre ululuk bädeki çeldeninde şoňa göre öz şeklini ütködýär. Kısaçarak snapler hem gridler şeylerak. Orta mod ve polar tracking mod. Orta modun şuları alıp aýratynlygy var. Orta mod açık bolan ýagdaýynda şu yerden line aldım. Senlik çadygylary çapmagy isesek, diňe x we y sistemasi boýunça çatyp bilýär. Mesela diňe ýokaryk, aşak, çepe ya da sağa. Senlik bir ölçü ya da başka bir zat girip bilemdok. Diňe x we y sistemasi boýunça, x we y uğurlary boýunça çadygylar çatyp bilýär. Şu ýerde görüşmek üzere. Geldim etdim. Polar modda belli bir şu yerde görüşmek üzere belli derecelerde çadygylar çatyp bilýär. Mesela 45, 90, 135 yani 45 derecelik 45 derecenin esseleri incremental yani artık giden sanlar dereceler bilen çäklendirilen. Mesela şu yerden line dedim. Geldim. Şu yerde görüşmek üzere. Nolu, allı ve şu yerden 45'e geldi. 90'a geldi. 135'e geldi. Şu yerde görüyen çadygymyzyň saylan yerimizden mouse'umyzyň duran yerinden dowam etýän ýaşyl çadygy biziň şol derejelerde diýmidi görkezýär. Mesela gelip 5'lik 0, 10, 5 yani 5'in esseleri bilen artık gidýän çadygylar çanamda ýaraýar. Mesela şu yerde 15 dedim. 45 enter diýsem şu yerde görýän çadygymyz şu x uğrumyzyň gidýän uğrunyň 5 derece ýokarsy. Arasyndaky derece 5 derece bolýar. Geldim. Eger biz
şu yerde görýän derejelerimizden başga bir derece bermek istesek, mesela şu yerde görýän 19 ýok ýa-da 17 ýok. Olary bermek istesek näçe bolýar? Şunu ýaly şu yerden additional angles taýlap new diýip biz islen derecemizi ýazyp, mesela 20 derece ýazmasam, okey diýdim. Şu yerden başlap biz saylamanlarız. Şu yerden geldim. Terden line dedim. Ve şu yerde 20 derece. Koşunu da 20 derecelik. 20 diye çizdim. 20'den son terden enter dedim. Sayladım. 20'din kestesi 54 derece. Şu yerde çizdiler ve esseler şeklinde gitti. Biz kaçarak grade'ler, osnap'lar, ortamot ve polar sistema şeylerek bu bölüm biraz üçün iç atınç bolan oluplar. Yani bu bölüm giriş bölüm hükmünde. Bu bölüm üçün biraz iç atınç bolan oluplar. Yani şular ýaly bir hakikat var. AutoCAD'de has doğru bir şekilde öwrenmemiz ve has doğru bir metotlar bilen işlememiz üçün başlangıç derejesinde gerekli bir sapakdy. Gelecek bölümlerde görüşýänçek sag bolun.